Owensanyň paýtagty Kabulda ýurdun resmileri vaksinasiýa ýagny sanjym kampaniýalaryna başladylar. Bu çäre 2001-nji ýyldan bäri ýurtda ilkinji gedek poliomiyelit bilen keselen näsagyň hasaba almagynyň ýygyny amal aşyrylyp başlandy. Owensanyň saglyk ministrligi 3 ýaşynaky çağda görüň edilen infeksiýanyň anyklanynyny habar berýär. Bu infeksiýa adamyň merkezi nerw sistemasyny deper ýetirýär. Poliomiyelit keseli dünýäniň diňe 3 ýurdunda ýagny Pakistanda, Owensanda we Nigeriýada saklanyp galýar. Pakistanyň Peşawar şäherindäki kinoteatrda bolan partlamada aman galanlar keselhanaga ýerleşdirildi. Bu partlamada adından 10 adam öldü we başga 25-den gowragy yaralandy. Polisiýanyň berýän maglumatyna görä kinoteatr tomoşaçydan dolan mahaly zalda 2 granat partladylypdyr. Görüň edilýän kinoteatr öz zallarynyň birine pornografik kinofilmler görkezmek bilen tanalýady. Rusiýanyň Kirew şäheriniň ýaşaýjylarynyň bir topary şäheriň seýliýähinde gurulan sport desgasynyň guruluşyny tutmagy ýnaşdy. Aktivistler proýektiň üstüne işleýän ýük maşynyny böwetlemäsi ýnaşdylar. Şol pursatda polisiýa aralaşyp 4 adamy tutsak etdi. Bosniýa-Hersegowinyada protestçiler ýurdun paýtagty Saraýewada demonstrasiýalary geçirmegi dowam etdirýärler. Olar ýurdun premier ministriniň wezipesinden çekilmegini talap edýärler. Bosniýalılar ýurtdaky korrupsiýa hemde gowşak sosial we ykdysady şertlere garşy protest bildirýärler. Bir hepde başlanan protestler ýurdun bir näçe şäherlerine ýaýlady. Bu protestler ýurtda 1990-njy ýyldaky uruş tamamlanan bäri Bosniýadaky iň uly raýat durnuksuzlygydyr. Qazaqstanyň Merkezi Banky maliýe badaryň üýtgäp durmagyna sebäp hökmüne görkezip, ýurdun milli puly teňňäniň 19 götermeçenli hümmetsizlenmegine ruhsat berme kararyna gelendigini habar berdi. Beýannamada Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň federal ätýaşlyk sistemasynyň stimulerleme programmasynyň ýuwaş-ýuwaşdan pete gaçmagy ykdysadyety ösüp barýan ýurtlardan başlap, ösen ýurtlar üçin kapitalyň pete gaçmagyna alyp barandygy we bu ýagdaýyň ösüp barýan ýurtlaryň valyutasyna basyş edýändigi bellenilýär. Bu aralykda milli pul birliginiň hümmetiniň birden pete gaçmagy tutuş ýurtda ençeme dukanlaryň ýapylmagyna sebäp boldy. Siz Azatlyk Radiosynyň şuňky täzelikleri bilen tanyş boldunuz.